Eşidiňä. Biýanki patsan kime? Hä, ýaňky patsan çumart ýatdy dogrymy? Soňam eneňiz sikin u ýaryldy ýa. Eneňiz sikin bu hatynça. Iýsenmi dogan? Götüňe sok. Şu erkin daýan patsan pizdes krutoý bolsa, bu nime munday atstoý karablda ýüze diýä? Nime bolsa hem şu patsan erkin ekeni. Meniň göwnüme ýarady. Tolka pizdes kätdele eken u. U şonuň harakteri. Erkin pizdes patsan. Göresen. Bahary çumart edip eline alady. Bir kişiniňem oňa duhy ýetmidi. Şonuň üçin paşyrdama. Haý, men paşyrdagam ýok. Sen pizdes. Ço-to smatrýu, sen pizdes geplä başlapsaň. Sikimiň ujuny bersem, ýumurtalary bilen ýapyşma. Sikiň goşmasaň-a, bratok ara. Men senden soraman. Az duran ýeriňde türsiňe pazonoçniňi düşüremen. O da bratok. Natdyrmy? Может ynamynymy oýnagarsan? Hä, şonuň oýnaýynmy? Ne toka bratok, meniňem oraýym pes emes. U bir ýanda öýde. Meniň sikime awraýyň öýüňdäki. Tolka dogry aýda oturan ýa diger. Bolmasa men bu çyçatnigi şöyle çagyratdymmy? Gara ýibaligine. Gülesi bar, duhy ýetik. Ýigrimi dokuzdaýam bu ýaman okamady. Polny öz deňlerini süre eken. Daž ketdeleri. Men öz mikroýoluma gaýdasym geldi. Kança tez bolsa şonça ýagşy. Haý maňa kaçan tölisler? Kaçan sen şu kanjyňy ýibaligini döweniňde, tolka maňa gara, köpem zaýalap çumart etme. Mende o üçin plan bar. Haý bratuk, meni nime böre çagyrdyňyz? Men saňa turnirde kim bilen uruşjagyňy aýtmaga geldim. Şo saçly patsan bilen çykasan. Gördüm-ä men o pitaçogy. O men üçin problema emes. Uýam ýaman kakyşmydy. 15 ýyl Gafur gelende trenirowkadan. Şu eneňiz skin Bahary pizdes çumart edip elime almaga želaniýam bar. Tolka gulya sokuly oturan. Pagany palajesmi? Meniň sikime emez dana. O eneňiz skin dakhuýa razborkada bolup köpü gören. Şu eneňiz skin Baharyň üstünde gitjek bolup oturana. Şony Bahar siklän ýana eltmeli emes. Asobina Nurdin deýänleriniň ýanyna. Saňa osoby huy dedimi dogan? Eý sikkepsen. Bizler utulmaly emes. Bolmasa pizdes. Men hiç kimden utulunmam. Gideli.